Türkmenistanyň häkimetleri öý hojalyk hyzmatlary üçin bergidarlary anyklanmak we ýylatyň kommunal hyzmatlary üçin tölegleri berza etmegini gadanmak boýunça görýän şäherlerini dowam etdirýärler. Hususan da şunlar döwlet işgärleri öz zähmet haklaryny almak üçin öý hojalyk hyzmatlary şol sanda suw, gaz we elektrik togy üçin bergileriniň ýokdugyny subut etmäge mejbur bolýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Liwap vilayatyndaky häzirki ýagdaý barada habar berýär. Liwaply büdjet işgärlerine iýul we awgust aýlary üçin aýlyklar indi olar elektrik hem kommunal hyzmatlar üçin bergileriniň ýokdugy barada kepilnamasyny alyp ýaşaýan etrap edaralaryna tasdiklanan görnüşleriniň asyl nuskalaryny işleýän edaralaryna tapşyrýança berilmez diýip habarçymyz 4-nji ýylda habar berdi. Onuň sözlerine görä, talap edilýän resmi namalary almak işi uzak wagty talap edýär. Şeýle-de iňňän uly nowatlar resmi namalary almak işini kynlaşdyrýar. Bu sorulýan kepilnamalary aýdylýan edaralardan almak üçin hem adyndan bir ay gerek. Gaz tok edaralarynyň öňüniň nowatlary müňadama etýär. Şonuň üçin indi sorulýan spravkalary almak üçin sarp eden energiýaňa töläniňden soň hem spravkany 50 manat para berip almaly. Ony her aýda işleýän edaraňa tapşyrmak üçin diýip Liwapdaky habarçymyz aýdýar. Mundan öň öý hojalyk hyzmatlary üçin bergileriň ýokdugyny tasdiklatmak talaby Türkmenistanyň beýleki regionlarynyň döwlet edara kärhanalaryna edilipdi. Azatlyk radiosynyň Maradaky habarçysynyň 17-nji ýylda habar bermegine görä Mara vilayatynyň döwlet edaralarynyň işgärleri mundan beýle kommunal hyzmatlar üçin bergileriniň ýokdugyny ýygyderli tasdiklamaly boljagy barada habarly edilipdir. Aprel aýynda paýtagtyň käbir döwlet edaralary, hususan da Aşgabat Agyz Suw kärhanasy öz işgärlerine suw hyzmatlary üçin töleglerini doly berza edýänçä aýlyk bermekden ýüz öwüripdi. Türkmenistanda gaz, tok we agyz suw üçin tölegler hasaplaýjy guralaryň esasynda amalaşdyrylýar. Ölçöjüleri köpçülikliň oturtmak işi 2018-nji ýylyň güzünde ýylata mundan öň muht berilen hyzmatlaryň doly ýatyrylmagynyň ýygyny başlanypdy.